Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanyňly Berdimuhammedow minister kabinetiniň başlygynyň medeniýet meselelerine göwüşürge diýen ornatary Awdywanyň Türkmenistanyň prezidentiniň medeniýet sekretary Çaryar Durdyýewiň, ýurdumyzyň döwlet habarlary agentliginiň başlygy Aman Taryfowyň, Türkmenistanyň parahaçylyk ganatynyň müdiriýetiniň başlygy Taryfanyň gatnaşmagynda sanly video aratnaş arkaly iş masalyny geçirdi. Oň dowamyna berkarar watanymyzyň hemişelik bir taraplarynyň şanly 25 ýylyna başlanan medeni şäherler geçirmek, milli ykdysadyýetimiziň ähli uğruna gadanlayan üstünlikleri giňden wagt etmek, hem Türkmenistan döwletimiziň öňe sürýän oňyn başlanyşlarynyň halkara derejesindäki ähmiýetini dünýä ýüzünde giňden açyp görkezmek bilen baglanşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Hormatly adamlar, şu garaşdy döwletimizin bir taraplyň hem 25 ýylyna başlanan medeni şäherlere geçirmek hakynda berilen tawşaklary ýerine ýetirmek boýunça edilen işler aradaky hazawatlary dinlemek üçin video aratnaş arkaly siz bilen maslahatlaşýarys. Hormatly prezidentimize iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Awdyýewa söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýylyk münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň toplumy we şu döwürde dürli derejede geçirilen medeni köpçülikleriň şäherleriň sany barada hatabat berdi. Bellenşýäli ýurdumyzyň medeniýet we sünnet işgärleri giňden bellenleýän şany senler münasibetli öýrençlik we medeni durmuş maksady binalaryň açyş tawarlaryna işe gatnaşýarlar. Vice-premier döwletimiziň we halkymyzyň durmuşyny möhüm orny eýleýän şany senleriň hormatyna gurulýan davrlaryň şatlyk şowkuny, ýatlyk aljy pursatlary beslenmek ornuny derwur tagallalaryň edilýänini belläp, Türkmenistan bitaraplyk mekany ýylyna meýilleşdirilen halkary ähmiýetli medeni şäherler barada giňişlen maglumat berdi. Munyň özi milli medeniýetimizi, sünnetymizi we şöhraty pederlerimiziň asarlaryň dowamyny döreden milli gymmatlyklaryny halkary derejesinde giňden wagt etmekde aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 25 ýylyk münasibetli geçirilýän şäherleriň aýratyn halkara derejesindäki maslahatlaryň we beýleki dawarlaryň ähmiýeti barada aýdyp, bu işleriň ýygyderli ýola goýulmalygyny, oňa medeniýet we sünnet ulgamynyň köpçülikleriň habar berişleriniň ähli düzümleriniň işen gatnaşmagynyň möhümdigini belledi. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň köpçülikleriň habar berişleriniň işini kämilleşdirmek, garaşsyz bitarap watanymyzyň ähli urlary boýunça gadanýan üstünliklerini, ýeten bilen sepkitlerini halkara derejesinde giňden wagt etmek meselelerine üreýän jogapkärçilikli we hemme taraplyny tatda çemilişilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Soňra döwlet habarlar agentliginiň başlygy Aman Taryf, hormatly prezidentimizi adamdaryň taryhynda iň gadaply urşlaryň biri gadaplanýan beýik watançylyk urşundan gaýdyp gelmedik eskerleriň ýadygärligine başlan ajaýyp goşgyny düreden bilen gutlady. Bellenşýäli bir ajaýyp eter merdana halkymyzyň güneşlik hemde asuda günleriniň hatirasyna alyp barýan işine we durmuşyna bagşlanýan milli gymmatlykdyr. Habarlar agentliginiň ýol başçy, döwlet habarlar agentliginiň hormatly prezidentimiziň içeri we daşary ýazatyny giňden wagt etmek, ýürüýte döwlet saýtlarynyň üstü bilen diýarymyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan giň göçerli işleriň we gadanlayan üstünlikleri halkara maglumat giňişlerine çykarmak ornuna maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanyny belledi. Munyň özi ýurdumyzyň habar berişleriniň dünýä we milli maglumat agentlikleri, döwletçilik we jemgyýetçilik guramalary bilen degişli orda hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň hasa işleňleşdirilmegini, dünýäniň iri habarlar agentlikleriniň Türkmenistanda durmuşa geçirilýän giňerimli işleri wagt etmäge gyzyklanmalaryny şertlendirýär. Hormatly prezidentimiz soňky ýyllarda ýurdumyzda iri senagat toplumlarynyň gurulýanyny, halkary ähmiýetli ulug ekologiýa, ilim we bilim, medeniýet ugrulary boýunça giň göçüril tassamalaryň amala aşyrylýanyny belläp, bu işleriň giňden beýan edilmeginiň hemde olar baradaky habarlaryň dünýäniň maglumat giňişligine çykarylmagynyň zerurdygyna ünsüçekdi. Şunun bilen baglykda döwletimizde döredilýän saýtlar işeň peýdalanmalydyr we bugra häzirki zamanyň öten tehnologiýalary sanly ulgam işeň ornaşdyrylmalydyr. Häzirki döwürde dünýäniň köpçülikleriň habar berişleri sanly tehnologiýalaryň gösterilmegine, elektron neşirleriň giňeldilmegine möhüm ähmiýet berýär. Munyň özi ähmiýetli maglumatlaryň dünýäniň maglumatlar giňişligine täzeligi bilen ýetirilmegine wajypdyr diýip döwlet başçylarymyz belledi. Hemde bu gurda alınıp barýan işleri hasy kämilleşdirmek babatda anyp görkezmeler berdi.
Şeýlekem döwlet başçylygymyz ýyl saglygy, ýurt baýlygy diýen pekemden uguralyp, ýurdumyzda tagdyn durmuş ýelbelerini berkitmek, halkymyzyň aýratyna ýaşlaryň köpçülikligiň beden terbiýe we sport bilen meşgullanmaklaryny üpçün etmek, ähli günjöklerde ekologiýa awadançylygyny puturandyrmak bilen baglanyşykly meseleleri mühim ähmiýet berilmeligini, ular babatda medeniýet neşirlerine iýigdirlik hemde giňişlerin maglumatlaryň ýerleşdirilmeligini aýratyn bellidi. Soňra Türkmenistanyň paragatçylyk gazinasynyň müdiriýetiniň başlygy Sariýewa göni video aragatnaşykda häzirki döwürde jemgyýetimizde hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna giňerimli durumjy ykdysady özgertmeleriň amala aşyrylýanyny, şonlukda watanymyzyň ösüşiň benetliklerine tarap anamly gadam urýanyny belledi. Bellençýäli hormatly prezidentimiziň ýöňdürgüjlikli siýasaty diňe bir sebitde däl, eýsem tutuş dünýäde paragatçylygyň we howpsuzlygyň bir karar bolmagyny öňükdirýär. Bu bolsa Türkmenistanyň dünýä ýüzüne kawra Paragatçylyk gazinasynyň müdiriýetiniň ýol başçysy büdüdemiň öýe işini Türkmenistanyň konstitusiýasyna, ýurdumyzyň gadyraşdyrjy hukuk namalaryna we gazananyň tertipnamasyna laýyklykda alyp barýanyny, bu işleriň jemgyýetçi guramalary bilen birlikde amala aşyrylýanyny belledi. Şunun bilen baglykda paragatçylygy wagt etmek, ýurdumyzda kanunçylygyň berk berja edilmegini wagt etmek, şeýlekem adamlaryň aýratyna halklaryň arasynda dostlugynyk gatnaşyklaryny puturandyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzda amala aşyrylýan işleriň, durmuşa geçirilýän özgertmeleriň ödenini, halkymyzyň bähwidiniň mühim orun eýilýänligini belledi. Şunun bilen baglykda Türkmenistan özüniň bitaraplyk derejesine esaslanyp, tutuş dünýäde paragatçylygyň, howpsuzlygyň berkidilmegine münasip goşunt goşýar. Birleşen Milletler Guramasının Türkmenistanyň bitaraplyk hukuk derejesini iki tapar ikrar etmegi, ýurdumyzyň paragatçylyk tüýjülük tiýadatyna berilýän ýokary bahadyr diýip bellemek bilen hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Sariýewa näme sizle maslahatlaşmak bilen käwir meseleleri seretse hem dogry bolar diýip men pikir edýän. Ýagny bir taraplamyň şany 20 ýaş ýyly bellenýän şu ýylda ýurdumyzyň paragatçylyk süýüji oňyn bir taraplyk siýasatyny we şoňlanmaly halkara başlanýyklaryny dünýä ýaýmak hem de ýaşlaryň arasynda düşündirmek işçi dowam etmeli. Hem de dünýäde paragatçylygy halklaryň arasynda dostluk we alaşygy berkitmek, raýat jemgyýetini puturandyrmak goýunçam değişli işleri geçirmeli. Şeýlem ekologiýa awadançylygyny üpçün etmekde we sagdyn durmuş ýöreglerini wagt etmekde ýurdumyzda hereket edýän hem beýleki jemgyýetçilik guramalary bilen birlikde hem işleri geçirmeli. Inni Sariýa Durdiýew, Abdiýewa, Amansariýew, Türkmenistan bir taraply mekan diýip atanyrylan şeýle hem siziň birlikdäki amala aşyrmaly işleriňiz şulardan bagly. Birinji, dünýäde paragatçylygy we howpsuzlygy üpçün etmekde bir taraplyk kadrlaryny ulanmak meselelerini mara alyp maslahatlaşmak üçin bilermenler bilen köpçüliklerin habar edeş teristelerini tele radyo ýaýymlarda söhbetleşikleri köprät guramaly. Ikinji, Türkmenistanyň hemişe bir taraplyk hukuk ýagdaýyny ykdysady tarapynyň ähmiýetini hem mühimdigi barada halkara ykdysady we maliýe gurumalarynyň wekilleri bilen hem söhbetleşikleri guramaly. Üçüncü, ýurdumyzda faal ykdysadyýaty hem ösürmek konsepsiýasyna laýyklykda medeniýet ministrligi we bir ulgamyň edaralary belirlen möhletlerdi. İşi sany ulgamy tapgyllaryny geçirmegi hem de elektron resminame dolanşygyny ornaşdyrmagy üpçün etmeli. Dördüncü, ýurdumyzyň ýylatyny ygtybaly maglumatlar bilen üpçün etmek üçin internet ulamynyň hem taslamasyny, hökmany taýýarlamak. Beşinji, ýurdumyzyň gazanýan üstünlükleri, maradaky maglumatlary dünýä jemgyýetçiligine ýetirmek üçin internet ulamyna we köpçülikden habar eder feriştelerimizde dürütem takipçileri dürütmeli.
Altıncı, Türkmenistan ve halkara kurumaları parahatçılığın ötüsün hatiresine hizmettaşı atli halkara maslahatına öňe süren başlanmışlaryň ähmiýetini dünýä hem jemgyýetine ýetirmek üçin çären meýilnamanyň öýe hem wagtyny hem de dogry ýerine ýetirilmegini öpçün etmeli. 7. Ýurdumyň dörejilik hem toporlarynyň arasynda Türkmenistanyň hemişelik, bitaraplyk, hukuk ýagdaýynyň ähmiýetini beýan edýän filmleri ya da rolikleri döretmek için bäsleşikleri geçirmeli. Hem bäsleşin ýeňijilerini hem döreden filmler hem de roliklerin Türkmen ve hem daşary ýurt tele radio ýaýmlaryny şeýle media ulgamda görkündigini hökmany öpçün etmeli. 8. O da yurdumuzun gazet jurnallarında hem de dışarı yurt köpçülükten hem haber isterlerinde 2021 yıl parahatçılık hem anlaşmanı yılyan Moğol koyunca makalan hem çap edilmegini görmeli. Esası soňky berjek şu maslahatdaky taşyrym ýagny 9-njy Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyň 2019 hem 2020-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ötürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek üçin hem derul çäreleri görmeli. Hormatly şoňky maslahatda gatnaşyjylar görüşmek ýalyp öňümizde entek ören köp geçirmeli işlemler var. Konsumentin ähliňde alyp barjak hem işlemler. Bundan beýlek hem ulysynlykları arz edýär. Sağ olun. Şun Rusiya Federasyanynyň paýtagty Moskwa şäherine beýik watançylyk urşuny gadanlanan ýeňşiň 75 ýyly münasibetli dabara geçirli. Oňa köp ýurtlar bilen bir hatarda Türkmenistan tarapyndan ýürüýte wekiliýet gatnaşdy. Muň özi parahatçylyk hem adatlyk gormakda halklaryň arasyndaky agdybirligiň bütünlüğiň wajypdygyny eşgär edýän waka urly. Watany goramagyň parahatçylyk berqarar etmegiň nusgalyk görülüsine öwrülen edermenlik gahrmançylyk atyrlan dowamyna bolşýaly häzirki döwürde nusgalyk ýüreligi hasaplanýar. Şöhratly ata-babalarymyz millionlarça etkiler bilen birlikde ýer ýüzünde erkany durmuşyň berqarar bolmagyny, nesilleň bagtly ýaşaşynyň üçin edilmegine munasyp goşant goşdylar. Watan gorony meýletinliklerden pederlemeden gaýdusuzlyk hem edermenligi häzirki nesiller üçin görülemekde bolup durýar. Ata watanymyzyň adatlygyny hem garaşdygyny goran gerçekliň şöhrady, ulan gahrmançylykly söwüş ýoly näçe ýyllar geçdi minnetdar nesilleň aňyna baqy ýaşaýar. Moskwada ýeňşiň 75 ýylynyň hormatyna guralan dawraly harby ýürüşdi. Türkmenistanyň harby gulukçylarynyň şol ýeňiş günleriniň 2 sany awtulugyny döwlet baýramyny hem hormatly prezidentiň atasy Berdimuhammed Anaýewiň söwüşün 2-nji Ukraina frontunyň 206-njy atajylyk diwiziýasynyň 748-nji atajylyk polukynyň söwüşüň baýramyny götürip geçmekleri o ýerde guralan dawraň ähmiýetini hasam artyrdy. Muň özi ýeňiş günüň dawarlarynyň Türkmenistanyň iwerlen harby gulukçylar tarapyndan hasam baýlaşdyrylanyny eşgär edýän görnüşler boldy. На Красной площади военнослужащие вооруженных сил Туркменистана. На автомобилях «Победа» представлены государственный флаг и боевое знамя 748-го стрелкового полка, в котором воевал дед президента Туркменистана Бердымухамед Аннаев. Häzirki döwürde ýurdumyň ähli günjeklerine geçen asyryň iň gadaply söwüşlerine wepat bolan türkmen etkerleriniň hatirasy bilen tutulýar. Şol urşlarda şöhratly pederlerimiň gahrmançylygyny, edermenligini alamatlanýan ýadygärliklere güllüseler goýulyp, ata-babalarymyň deňsiz taýsy edermenligi hatiralanyýar. Şeýlelikde güneşi diýarmyň çar günjegine minnetdar nesilleň ata-babalarymyň döwredini gahrmançylyk ýoluny bolan hormaty hasam bilen ötürli. Muň özi watanyň adatly uğruna baş goýan gerçeklen gahrmançylygynyň nesilleň üstü bilen hasam bilen ötürliýäniň nowatdaky subutnamasyna urly. 23-nji ýylyň hormatly prezident Sanly Wiza aratnaşar kalan nowatdaky iş masadan geçirdi. Onu milli liderimiz gallar onu kime mewsümlerini owguçylyk işleriniň alınıp barlyşy, ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmekde öňde durýan giň urumly işler dogrusyny ýekenme ýeken durup geçdi.
Şoň ýalam hormatly prezidentimiz nowatdaky berja edilmeli işleň giň toplumyny kesgildi. Yurdumyzyň ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap hemem Mary welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan gaýry goýulmasy wezipeleriniň gyşarnyksyz durmuşa geçirilmegi dogrusynda giň işleýin görüň edildi. Sanly video aragatnaşyr galy geçirilen iş maslahatynyň dowamyny hormatly prezidentimiz şu günlerke alınıp barlayan mövsümden işleriň esasan galy orogynyň kemem gowçulary ýyda etmekligiň depbiniň sähelçede gowşadylmaly däldigini bellidi. Welaýat häkimliklerine bolup geçen maslahatlarda öňde goýulan wezipeleriň gyşarnyksyz berja edilmegini gazanmak üçin ähli çäreleriň görüljekdigi bellenildi. Şu ýyl ýurdumyzda ag ekinleriň bereketli hasylynyň ýetişdirilendigini bellemek bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň welaýatlaryna amala aşan iş saparynyň ähmiýetini hem ýörüýte bellediler. Munyň özi işlere täze itergi berdi. Maslahatlarda yetiştirilen buğday hasylyny çalt we ýetkisiz ýygnap almak, hemem ygtybarly saklamak, durly urunuşly tehnikalary we däni orjy kombaynlar jeli ulanmak, kärençi gallaçylar bilen hasaplaşyklary bökdönüşde geçirmek meseleleri barada degişli gurrunlar edildi. Owu hojulyk ekinlerinden bol hasyl alma ugrundaky berja edilmeli işleriň ýokary hil derejesinde bolmagynyň zerurdygy barasynda maslahatlarda giňişleýin gurrun edildi. Gowçu bejirgisini geçirmekde, ekinlere we baglara ýyda etmekde, suwdan taşytly peýdalanmakda agrotehnikanyň talaplarynyň puguty berja edilmegi möhümdir. Galy oro mövsüminde elevatorlaryň we ammarlaryň däne kabul ediş bölümleriniň hemme taraplaryň bökdönüşsiz işiniň öpçün edilmeligi dogrusynda maslahatlarda aýratyn belenilip geçirildi. Hormatly prezidentimiziň taýşyryklarynyň we görkezmeleriniň durmuşa geçirilmegi üçin ähli çäreleriň görülmeligi hakynda maslahatlarda çykyş edenler birin durup geçdiler. Buğday orogy geçirilen meýdanlarda sürüm, tekizleme işleriň gowunajaý alınıp barylmalygy bellenildi. Şoň ýaly şalynyň we gans şugunlarynyň bol hasylyny kemale getirmek wezipelerine de aýratyn üns berildi. Owu milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek, ilatyň durmuş üçinçiligini gowlandyrmak, döwrüwap durmuş ulgamyny döretmek meselelerine çykyşlarda aýratyn üns berildi. Munyň özi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barlayan işleri öz bolşly badalga berer. Şeýlelikde ýurdumyzyň hemişelik bir taraplygynyň 25 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanmagyny öpçün eder. Maslahatlarda bilim, saglyk goraş, medeniýet we sport ulgamlaryna, işleriň guruluşyna da seljerme berildi. İş şeňligi we maksady okkunlygy bilen tapawutlanan maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ahal welaýatynyň Göýektepe, Saraws hemem Akbuğday, Lewap welaýatynyň Halaç, Köýtennaw, Mary welaýatynyň Tagtabazar ýolutyn etraplarynyň owa zähmetkeşleri gahrman hadamyň özleri bardaky ýygydarly aralaryna jogap edip, galy oro mövsümini ardaly tepkide ýetmegi başardylar. Ahal welaýatynyň Göýektepe, Saraws hemem Akbuğday etraplarynyň owa zähmetkeşleri gahrman hadamyň özleri bardaky aralaryna jogap edip, ýylyň bütün dowamyny tutan ýerli zähmet çekýärler. Etraplaryň bagdaýhanlary özleriniň tutan ýerli zähmetlerini netijesinde galy oro mövsümini ardaly tepkide ýetmegi başardylar. Şoň görä etrabyň owa zähmetkeşleri meýdan işlerine ýylyň bütün dowamyny joşgunlyk herekete gowşatmaýarlar. Bu bolsa ahyrky netijede özüniň meýwesini berýär. Baky taraplardan 25 ýyllyk toýuna barlayan ýylda Göýektepe, Saraws hemem Akbuğday taraplarynyň gallaçlary belenilen tepkide eýeleme urnuda dürüjlükli zähmetlerini gaýgyrmadylar. Etraplaryň gallaçlary gödüň tutan maksatnamalaryny möhletünden has öň eýelip, ýurdumyzda ilkinjilen hataryna döwlete galat taşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli hötdegeller. Göýektepe, Saraws hemem Akbuğday taraplarynyň bagdaýhanlary özleriniň gujur gaýratlaryny, ahlasy zähmetlerini birjigem gaýgyrmadylar. Olar ýurdumyzda ahlasy zähmet çekýän her bir insanyň işine münasip bahalan berilýänine buýsanyp, özleriniň asyllyk hemme pek zähmetleri bilen ata watanymyzyň şöhratyny şöhrat, awraýyny awraý, ykdysady üsüşlerini sallamly goşant goşmagy mukaddes borçlar hasaplap zähmet çekdiler. Gallary onuň depkiniň ýokurulmagyna zähmetkeşleriň arasyna gurulýan medeni hyzmatlaryň ähmiýeti diýsen ular. Zähmetkeşleriň gyýsy wagtlyk diýinçe aşagyna geçirilen çärelerde etraplaryň jeňmeşlik guramalarynyň wekilleri gallaçylaryň armasyny getirdiler.
Bagtyar döwrümden zähmetkeşleriň watyp bolup berenten ýanglan çykyşlary, galaşlary ruhy gollaw berdi. Olarda zähmet joşgyn döretdi. Işe howslerini artdyrdy. Medeni şäherleriň geçen ýerlerine kitapxana sergileriniň gurulmagy galaşlary hormatly prezidentiň şahyrany eserleri bir näçe ajaýyp kitaplar şeýlede metbuat neşirler bilen tanışmaga mümkinçilik berdi. Medeni şäherleriň dowamyny öňde barjy galaşlary etraplaryň jemgyýetçilik gurumlary tarapyndan sowgatlary ýa-da oşurly. Ulayatyň etraplaryna ýetişdirilen buğday hatyryndan gally önümleri kärhanalaryň dünýäniň eng kämil tehnologiýalary oturdulan önümçilik bölümlerini gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanýan ýokary hili un çörek hemem çörek önümleri halkymyň azyk bolçulugyny üçin diýär. Etraplardaky gally önümleri kärhanalarynyň aly bir hem zähmetýär işgärleriniň şu nurky ruh we zähmetleri olaň döwlet başçylygynyň bu wagtda amaraşyrýan giňmeçörli özgörtmeläriniň ýurdumyzda üstünlikli amaraşyrýanynyň aýdyn güwäsi bolýar. Şunları ahal ulayatynyň Göktepe, Saragat hemem Akbuğday taraplaryna döwleti tapşyran önümler üçin gallaç kärenleşler bilen pul hasaplaşyklary ýa-da geçirilýär. Hatyrly satlary ýurdumyzda zähmet adamlarynyň ýaşaýyş durmuş hakda edýän ýa-da usul tagalat üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini buýsun üçin beýan edýärler. Häzirki wagtda vilayatda galla uragyndan boşan ýerleň tamamyny ýygnamak hemem sürmüşlerini öz wagtynda şeýlede ýokary hile geçirmekligi, özleriniň manyly ömürlerini ýere, topragy, gaýym maglan gallaç kärenleşler üçin iň möhüm şäherleriň biri bolup durýar. Bu jogapkärlik hem derwayt işiň öz wagtyna amal edilmegi üçin ýa-da zähmet çeken, geçen ýylamy ýokary iş görkezýän jemläp, bu çäre ýergüdünden gurumçylykly ýaşaýan hatyrly zatlarym ýer sürümini giýje unydyň gowşamaýan depkinne alyp barýarlar. Bu möhüm işde hormatly prezidentiň alyp beren hat kämil hem kuwatly, biziň toprak howa şertlemede laýyk gelýän traktorlarynyň ençemetiniň bökdönşüz işledilmegi gadanlýar. Giýje unydyň dowamyny bökdönşüz alyp barýan sürüm işleri geljekde toprakdan alınjak bol hatlyň hem mukdarynyň has köpelmegi üçindir. Kärenleşi galaşylan gadanyň zähmet üstünligi betraplaryň owu hoşuluk işgärlerini täze üstünliklere ruhlandyrýar. Şoňra etraplarda derwayt bolan meýdan işleriniň beýleki urar boýunça da çekilýän zähmet utgaşykly alınıp barýar. Bu asyrly işler Göktepeli, Saragat hemem Akbuğdaýly Bagdaýxanyň baky taraplamydan 25 ýyllyk şany toýuny özleriniň münasip zähmet sowgatlaryny besleýänliklerinden habar berýär. Lewap vilayatynyň Halaç hemem Köýtürnäg etraplarynyň zähmetseýär gallaçy Bagdaýxanlary ajaýyp zähmet ýeňişini gazanyp, ýurdumyzda ilkinjileriň hatarına ardaly pellehana ýetmekligi başardylar. Gallaçy Bagdaýxanlaryň tutan ýeri zähmetini buýuşlaýan Halaç we Köýtürnäg etraplarynyň zähmetseýär Bagdaýxanlarynyň Türkmenistan bir taraplaryň mekan ýylyna şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli berjay dinlikleri barada hoş habar uly buýsanja urly. Halaçlar hatırly satlary şu mögsümde 22.770 hektar ýere buğday ekip, ondan 53.500 tonna Köýtürnäg etraplarynyň zähmetseýär gallaçylary bolsa, 10.600 hektar ýere akynyň tokumyny sebep, ondan 17.600 tonna ak buğdaýyň hasylyny almaklygy başardylar. Munyň özi Halaç we Köýtürnäg etraplaryna arkada prezidentimiň döredip beren giň şertlerinden, kömek gollawlaryndan dogly peýdalanyp, Gallaçy Bagdaýxanlaryň çeken tutan ýerli zähmetiniň ajaýyp netijeleridir. O zähmetkeşler üçin döredilýän ýeňillikler, gahrman akadamynyň taýsir tagyllary netijesinde kärenleşi ýer ýerlerine döwlet tarapyndan berilýän gollawdyr kömekler, olaň hassa ruhlanyp zähmet çekmeklerine uly iterg berýär. Medeniyet we sungat ulgamynyň işgärleri demokratik hem agrar partiýalaryň kärde çaklaşyklarynyň ýaşlar guramasynyň we zenanlar bölüminiň wekilleri ýygy-ýygydan kärenleşi Bagdaýxanlaryň şonuň ýaly işine ustat mehanizatorlaryň galla urag mögsümine gatnaşýan awtolog sürüjileriň arasynda bolup, olaň armasyny ýetirýärler. Gaýsa wagtlaryň gün ortaňky diň jar pursatlaryna meýdan şülgülerini gurnulýan meden hyzmatlar zähmet üstünliklerini uklanyrýan aýdymdyr saatlar, bagşa saadanylan hoş awazly aýdymlary, milli mirasymyzyň göz başalýan bagtyar zamanamyzyň belint ruhy bilen saatlaşýan folklor çykyşlary, Bagdaýxanlaryň şatlygyna şatlyk goşup, önürjülükli zähmete iterg berýär. Mögsümüň dawarjylary jemgyýetçilik guramalary tarapyndan ýa-da höwetlendirilip, olara ýüri tasawwurlary goşurly. Kitapxana ulgamynyň işgärleri hem arkada prezidentimiň paýhas ummanynyň dören şuňur many mazmunawetiniň kitaplaryny gadet jurnallarda beýan edilýän täzelikleri, gallaçy kombaýnçylaryň, kärenleçileriň, awtouloglaryň sürüjiläriniň, owa zähmetkeşläriniň arasynda wagt etmekde. Ul işçilik gorkadýarlar. Sewda hyzmatynyň iş üstünde gurulmagam, bereketli pellerde zähmet çeken gallaçylarymyza aýratyn goltgy bolýar. Tagly goruş işgärläriniň gallaçylaryň arasynda bolup hormat prezidentimiň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly almy ensiklopedik eseri, onda agdalýan dermanyk ösümlikleriniň
Kelmek häsiýetleri, şol sany üzärlik ösümliginiň melkenlik ähmiýeti baradaky maslahatlarym babaday xanlarymyzda ulugdyklanma döredýär. Dünýä ilmilerine gabat gelýän öňdewaji tehnologiýalar ornaşdyrylan döwre we galla kabul edici kärhanalaryna watan harmanyna tapşyrylan galla hasylyny bökdönşik kabul etmekde hemde gaýtadan işlemekde netijeli işler anyp barlýar. Galla orogynyň giýje günlüğüniň dowamyna anyp barmagy, oň üçin bolsa ähli şertlerin döredilmegi, halaşlyk hemde köýtürnägli hasyl saatlarynyň gadanan ajaýyp zähmet üstünliginiň özüni düzdi. Döwlete tapşyrylan galla hasyl üçin kärinçiler bilen hasaplaşyk işleriniň badawat geçirilmegi, hasyl saatlarynyň hassa tijenip zähmet çekmeklerine ýardam berýär. Boğdoydan boşan meydanlarının samanynyň badawat ýygnalyp, täze hasylynyň düýbüni tutmak maksady bilen arkada prezidentimiň Babaday xanlarymyza satyn alyp beren kuwwatly, ýokary önürjilikli çänikleriniň giýje günlüğüniň dowamyna dolu güýjüne işledilip, ýokary hil derejesinde sürüm işleriniň geçirilýänligi hem guwanyrjydyr. Mary welaýatynyň Tagtybazar we Ýoluten etraplarynyň gallasy daýhanlaryň bugün buğday hasylyny öndürmek boýunça bellenen meýilnamany artyk bilen berza edip, goňnurjy zähmet üstünligini gazandylar. Geçen ýylyň goýunda Mary welaýatynyň Tagtybazar etraby 7500 hektar meýdany, Ýoluten etraby 12000 hektar meýdana buğday ekip, bol bitkinlik hasyly ösürip ýetişdirdiler. Buğdaýyň etrabyň galla meýdanlaryna ekilen, görnüşleri etrabyň kärennesi gallaçylarynyň, ýere-ýerleriniň çeken ýadygysyz, päk zähmeti bilen bol hasyl etçildi. Tagtybazar we Ýoluten etrabynyň gallaçylary meýdanlarda ýetişdirilen buğday hasylyny gysga möhletde ýetkizip ýygnap alyp, döwlet garmanyna tapşyrmak boýunça düzülen iş meýilnamatyna laýyklykda galla orogyny öz wagtynda hima taraplaryň guramaçylygy ýerişdiler. Kuwatly ýokary önürjilikli däne kombaýnlarynyň bir näçesi usat mekanizatorlaryň ýerketmeklerini gece günlüğüniň dowamyny bökdönşide işledildi. Göçme tehnika hyzmat etçi toparlarynyň iş üstünde hyzmat etmegi bilen ýygym tehnikalarynyň netijeli işledilmegi üçin edildi. Galla orogyny işleň takyk talaşly gurulmagy arkaly ýetişdirilen guşgursak ak buğday hasyly gysga möhletde ýygnalyp, döwletimiň galla harmanyna Tagtybazar etrabyndan 17300 we Ýoluten etrabyndan bolsa 25000 tonnadan köprak buğday hasyly goşuldy. Däne kabul edýän nokatlaryň bir näçesi bolup, olarda meýdanlardan ýygnalýan hasylyň bökdönşsiz kabul edilmegi üçin ähli zerur şäherler görüldi. Ýetişdirilen galla hasylynyň zaýatsy ýygnalyp alınmagyna möhütimiň başyndan bäri bökdönşsiz işledilen ýük awtologlarynyň sürüjileriniň hem sallamly goşun-goşunlyklaryny belläp geçmek gerek. Tagtybazar we Ýoluten etrabynyň gallaçylarynyň şu günki gazanan zähmet üstünligini, etrabyň aýra-aýra daýhan birleşikleriniň hassa sallamly goşun-goşunlyklaryny aýtmak diýsen ýakymdy. Öndürilen buğday hasyly üçin nagd taplaşyň ýoly goýulmagy, ekrançylyň bereketli topragynda bolan ihlatyny hasam artdyrýar. Öz çeken zähmetiniň miwetini, pul giýerdeýjetini ýüllerine silýän gallaçylar, hormatly arkadagymyň adyna tüý sörekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etýärler. Gallaçylyň buğday öndürmek baradaky tapşyrygy üstünlikli berza etmeklerini medeniýet sunuwat işgärleriniň münasip paýy bar. Olar ýygym döwür üçin düzülen iş meýilnamatyna laýyklykda möhütimiň bütün dowamyny gysga wagtlaryň günortan arak etmetine gallasy daýhanlaň, mekanizatorlaň, meýdanlardan ýygylýan hasyly daşymakda zähmet çeken sürüjileň aralaryna barym, medeni hyzmat guradylar. Aýdymlar, joşguny tanıtlar, zähmet adamlaryna ruhy lezzet berip, olary hassa tutanýaly işlemekligi ruhlandyrdy. Galloro möhütimine demokratik hemde agrar partiýalaryň etrap komitetläriniň, kärdesler arkalaşyklarynyň etrap birleşmeleriniň, etrap ýaşlar guramalarynyň işgärleriniň gallaçylaryň aratyna ýygy-ýygydan bolup, öňdewarjy kärenesi gallaçylary, kombaýnçylary, hasyllaşýan mekanizatorlary, sowgatlary goşurmaklary, zähmet adamlaryna ruhy taýdan gollaw boldy. Welaýatyň şäherindäki un kärhanalaryna täze buğday hasylynyň ýokary hilli unlaryň taýýarlanyp başlanmagym diýsen guwanyrjydyr. Galla hasyl ýygnalan meýdanlarda saman taýýarlamagy işler guramaçylyklanyp barlýar. Şoň bilen bir wagtyň öňünde ýerleri ýokary hilli sürüp, geljek ýylyň hasylyna taýýarlamagy işler giýje günlüğüniň dowamyna güýçli depkin bilen alınıp barlýar. Daşuwul welaýatyna geçirilýän Türkmenistanyň medeniýet hepdeliginiň 3-nji günüň esasy wakalary neşriýat önümleriniň sergitiniň açylmagyny degişli alma maslahaty Nur Muhammed Annaliw adynaky Döwlet Saz Drama Teatrynyň sahna oýunynyň ilkinji görkezişini hem sunuwdy satlarynyň gatnaşmagyna konserdi özüne jemledi. Daşuwul welaýatynyň kitapxanatynyň binasynda kitap we nesir önümleriniň sergisi guruldy. Olaň hataryna döwlet başdanmynyň eserleri, şol sany hormatly arkadagymyň ýakyna nesir edilen Türkmen alabaýatly kitaby hormatly orny eýledi.
Bu yerde täze çap edilen kitaplar, türkmen nusgawy edebiýatynyň eserleri, döwürlüğün jurnallar hemem beýleki nesir önümlerde görkezildi. Ýokary çapgany usulyna nesir edilmek olaň tapawutly aýratynlygydyr. Video aratnaş arkaly matlagada gatnaşçylary öz kärdeşlerini Aşgabat şäheriniň we beýleki welaýatlaryň kitapany işgärlärine goşuldy. Oň barşyna Türkmenistanyň kitapany işini ösürmek ýollary, medeniýet idaralarynyň ilaty hödürleýän hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak, kitapany gorlaryny täzelemek barada pikir alşyldy. Günüň ikinji ýarmynda şäheriň täze derek bagyny uly dabara geçirildi. Folklor etnografiýa toparlarynyň çykyşy boldy. Olar häzirki zaman ýerni ýetirjileriniň halkymyň däp desurlaryny, ruh we medeni gymmatlyklaryny çuňur bilýändigini hem nesilli netle geçirilýändigini beýan etdiler. Şol gymmatlyklaryň biri bolsa, mälim bolşaly UNESCO-nyň maddedäl miratynyň sanawyna giýerdilen gadymy türkmen kuş depdi tantydyr. Agşam aradaşy welaýatynyň Nur Muhammed Annali wadynyň Döwlet Sally Drama Teatrynyň Golu Sally Tili sözlü Göýrogly diýen sahna oýunynyň ilkinji görkezilişi boldy. Medeniýet ýepdeliginiň şäherlerine teatr toparynyň görkezen täzisi, halk gahrymany Göýrogly baradaky ähli sahna eserleri ýaly çuňur watançylyga ýugurlandyr. Gaýtalanmajak folklor öwüşgünlerine, sahna kesipleriniň aýdyňlygyna baýdyr. Sahne bezegleri köptürlüdür we halkyň söýýän, Göýrogly şadetsan barada ajaýyp düşünje berýär. Sahna oýunynyň wakalarynyň mazmuny ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ilip yglan edilen 2020-nji ýylyň şygaryna gyzap gelýär. Ol türkmen halkyna gadymdan mahsus bolan açyklygy, paragatçylyk we dostanalygy, oň midemen ahlak gymmatlyklaryny çöklendirýär. Bulan ähleti hormatly arkadaşymyzyň ýygyderli alyp barýan oňyn beýtaraplyk siýasatynyň esasynda durýar. Döröjülük forumunun 3-nji güni Göýrogly meýdançyny ýurdumynyň döröjülük işgärleriniň gatnaşmagyndaky konsert bilen jemlendi. Olaň ruh welentligi hemde ustatlygy her bir çykyşy joşgunly el çarpışmalary bilen garşylan tomaşaçylaryň galgyn fetlenmetine munasip boldy. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde mejlisiň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň we Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramaklaryny asyl ýollar nesilleri ýörelge gahrman arkadagy beýik görelli atlymatlagat geçirildi. Ýurdumyzyň durmuş ykdysady aýdan ösürilmegi, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýygyderli gowlandyrylmagy milli liderimiň alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugry bolup durýar. Bular barada gurrunlar matlagatyň içinden erşarga çol geçdi. Matlagatda ýyly ýurt bähwetli watanymyzyň güllä ösmegi ugruna durmuşa geçirilýän işler üçin hormatly arkadaşymyza hoşallyk sözler aýdyldy. Türkmenistanyň oba hojalyk toplumynyň agrar partiýanyň merkezi geňeşiniň guramagyna geçirilen wagt netigat şähereti Güllýär Gulasya beýtarap watany ýyly atlandyryldy. Gadymy hem müdimi tarihimizden mälim bolşary halkymyzyň durmuş ýörelgesini göpaly ýolaşa öwrülen türkmen alabaýlary hormatly prezidentiň taýlaty bilen milli gymmatlyklaryň hataryna munasip orny eýleýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň gulluk içinatlyk merkezini türkmen alabaýlarynyň baş sany köpeltmekde, olary ösürip ýetişdirmekde, öz bolşly ýykylyk häsiýetleri mahsus bolmaklaryny gadanmakda döwrwap işler amal aşyrylýar. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň gulluk içinatlyk merkezinde türkmen alabaýlary bilen ýürüýte meýdançalarda türgünleşik işleri ýygylar geçirilýär. Ýürüýte meýdançalarda türgünleşýän alabaýlar üçin gadagyny edilen ferişleri gözläp tapmakda, aýratyn hukukly jenaýetçini desine tutup saklamakda, ýürüýte gorulýan desgalan gorugyny sakdurmakda zerur çäreler gözüňe tutulan. Bu ýerde türkmen alabaýlaryna ýaş aýratynlygy boýunça her güni ýer-säher alabaýlar bilen türgünleşik işlerine başlanýar. Alabaýlara tälim bermek işleri tapgyrlaýyn amal aşyrylyp, başlangyç taýýarlyk işleri 2 aýlykdan başlanýar. Hemem 6 aýlyk döwrüne ýürüýte taýýarlyk türgünleşik işleri geçirilýär. Ministrligiň welaýat polisiýa müdürligine hereket edýän şeýle merkezden ählisinde mümkinçilikleri gözüňe tutulyp, o ýerde merkezin işgärleri bilen duşyk tapaklaryny guramagy, şeýle tejribe alşmagda şertler dürdilen. Milli liderimiň ýol başlygyny 2020-nji ýylyň 1-nji maýyny türkmen alabaýlarynyň assosiasiýasy döredildi. Hemem 2020-nji ýylyň 7-nji maýyny 1-nji mejlis geçirildi. Merkezde alabaýlar saklamak üçin ähli mümkinçilikler bolan ýataklaryň bir näçesi gurnulan. Alabaýlaryň ýygyny idarlaýan neslini köpeltmek üçin merkezin ýürüýteleşdirilen otoglary bolup, onu arasy ganly alabaýlaryň sany köpeltmekde degişli işler geçirilýär. Merkezde alabaýlary günlük imitlendirmek üçin zerur çäreler gözüňe tutulandyr. Şeýlelikde türkmen alabaýlaryny ähli taraplaryny ide etmek üçin gulluk içinatlyk merkezinde ähli mümkinçilikler bar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtaht Maşgabatda 24-nji iýunda saat 20-den 25-nji iýunda saat 23-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanışýaryň.
Balkan ulaytına adken burtuqu alıp demirad kumatran tegisinde 8-13 metr kayerlerine 15 metre şinetiyen şemal utar. Hava gecetine 25-30 gradus mayl günnidine 37-40 gradus ısı. Kenar taraflarına 31-36 gradus mayl vurur. Ahal ulaytına adken burtuqu alıp günne ordan tegisinde 9-4 metre etiyen şemal utar. Hava gecetine 23-28 gradus mayl günnidine 37-40 gradus ısı bolor. Mara vilayetinde az bulutlu hava olup demirad gün ordan tegisinde 8-13 metre etiyen şemal utar. Hava gecetine 21-26 gradus mayl günnidine 36-41 gradus ısı bolor. Lewap vilayetinde az bulutlu hava olup demirad gün ordan tegisinde 8-13 metre etiyen şemal utar. Hava gecetine 22-27 gradus mayl günnidine 36-41 gradus ısı bolor. Daşa vilayetinde az kemburtluq hava olup demirad gün ordan tegisinde 8-13 metre etiyen şemal utar. Hava gecetine 20-25 gradus mayl, günnidine 35-40 gradus ısı bolor. Paytahtın Aşgabatda az bulutlu hava olup gün ordan tegisinde 9-11 metre etiyen şemal utar. Hava gecetine 24-26 gradus mayl, günnidine 39-41 gradus ısı bolor. Şeýle-de ýurdum boýunça iýun aýynyň 25-ine magnit hadisatynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy açylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary hepşeňde jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär efendim. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.